Eýranyň iň uly üçünji şäheri bolan Isfahanda 400 kilometr uzynlygyndaky Zaýade derýasy dolulygyna gurady. 400 kilometr uzynlygynda bolan Zaýade derýasy Eýran hökümetiniň ýalňyş suw planlaşdyrmagy we 2021-nji ýylyň gurak bolmagy bilen bilelikde doly gurap, ýerine boş meýdany goýup gitdi. Isfahanyň ýaşaýjylary gurap giden derýanyň ýerinde hökümete garşy protest etseler-de, Eýran hökümetiniň bu problemany çözmäge mümkinçiliginiň ýoklugyny belläp geçmek gerekli. Zaýadanyň guramagy 40 müň daýhana erbet täsir edenligi sebäpli, Eýranyň ekerançylyk önümlerinde çynlakaý yza gidilşik boljaklygy häzirden mälim boldy. Bilermenleriň aýtmaklaryna görä, öňümizdäki on bäş ýylyň içinde Eýranyň 31 derýasy doly gurar diýip çak edilýär.